Jora Babayev 1957-nji ýylda Türkmenistanda dünýä ýenýär. 1980-nji ýyldan bäri Mosfilmde ikinji operator bolup işleýär. 36 ýylyň dowamında ol 100den hem aşy Sultanda Tehran Kırkuç, Mikhail Lomonosov, Звезда ýaly kinofilmleri suraty düşürmek işlerine gatnaşdy. Раза два я только Men babandan we onu hemdiňe gytaklaýyn iki gedek Mosfilmde gördüm. Onun şol döwürler haýsy filme suraty düşýänligi ýadymda däl. Ýöne biz onu bildirmän syny derdik. глазели. Когда там Men Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň filologiýa fakultetine giriş ekzamenlerini tapşyrýan döwrüm her gün Türkmen filmiň pavilyonunyň goloýundan geçýärdim. Emma şol wagt durmuşymyň kino bilen bagly boljakdygyny hiç göz öňüne getirip bilmändim. Biz iki dogan bolup kakasız yetişdik. Bizi ejemiz ulurtdy. Başgalarymyzyň garyp bolanlygyny da aýdyp bilerin. Meniň özüm eýýäm 38 ýyl bäri maşgalaly. Bir gyýdym, iki agtygym bar. Garaz Hudaýa şükür edýän. слава Богу, слава Аллаху. Да, я из внуков кого-нибудь да Agtyklarymyň biriniň kino ýaleminde işlemegini arzu edýän. хочу. Пока Häzir men Türkmenistana wiz almak boýunça kelle döwýärin. Günlerde bir gün ýagdaýlaryň üýtgejekdigine, şol günlere sagaman ýetiljekdigine umyt edýärin. Men agtyklarymy Türkmenistany öz atalarynyň watanyna äkitmegi maksat edinýärin. познакомил. Мактумгулы sözlerine bilenin özüne kimlik bil, aytman ölenin. Taraşlap şaglatyn köňüle gelenin senden soňkulara ýadygar bolar.